Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 20 sentyabr hepdeniň 1-nji güni men siziň bilen Murat Gurbanow. Men size gysgaly habar aýdasym gelýär. Ine düýün 26 sentyabrda daňda sagat 5 töregi Dursultan Taganyň ýaşaýan öýüne iksan polisiýa baryp, şo ýerde şonu gözläp öýünden tapman, öýlerini barlap, gaty gysgaly ýagdaýda Taganowa polis bölümüne baryp özüniň resmi taýdan çekmeli, ýani kagylar bar, şoňa gol çekgaýsyn diýip aýtdylar. Ine şol Taganowa şu 20 sentyabrda Taganowa polis bölümüne baranna onu saklap İstanbul Selim Paşa diýen deportasiýony merkezine uğradyrly. Polisler diýerler, bize buyruk berli, hem aktivistleri ýygnamak we deportasiýon merkezine uğratmaly diýip diýerler. Inni şu ýerde belläp geçmeli, bularň bir ellerine 26, 27, 28 sany ýa aktivistleriň atlary bar. Şular deportasiýon lagera ýygnamalymış we kimin kimligi ýokdugy bolsa Türkmenistana uğratmaly, kimin kimligi bar bolsa ýa 3-nji döwlete uğratmaly diýip şularda buyruk barmyş diýip aýdýar. Şunun hemme datlary bir kanun. Ine şular şu geljek hepde etjek bolýarlar. Hemme datlary bir kanun. Sebäbi Taganowa Dursultan Boston'u almak için arda ýazyp, ýani şol proseduranyň içinde. Haçanda sen Boston'u aljak bolsaň, arda ýazsaň, hökümet seni goramaly. Inünçer Türkmenistanyň banditi Berdimuhammedow we onuň hökümeti Türkiýe höküminde Erdogana ýani arda edýär ýa-da telefon edýär, basyş edýär. Erdoganyň hökümeti Bostonlukdaky bolýan adamy tutup deportasiýon lagery goýup Türkmenistana ýibejek bolýar. Türkmenistan döwleti bilen Türkiýe döwletiniň arasynda tapawut barmy ýokmy? Kanun boýunça ýani adamlaryň kanunlaryny, adamlaryň haklaryny goramak boýunça ýani tapawut barmy ýokmy? Ine şunu kommentariýaňyzda ýazyň. Başga da mysallar bolsa aýdyp durun, biz şonu hökmen belläp geçerim. Men şu ýerde belläp geçmeli zadym. Türkmenistana hiç kim deport etmeli. Näçe? Birinciden ýollar ýapyk. Ikinciden koronavirus epidemiyasy. Üçüncüden egerde Türk hökümeti 20-25 tane aktivistleri tutup Türkmenistana uğrasa, onu bar halkara özüniň gol çeken konvensiýalaryny bozdy bolýar. Onu bütün sivilizasion döwletler Türk hökümeti bilen işlemen gaýtyp şunu ýani ýasansa ýa-da şunu şunu bilen ýani targowy atnaşenýalary durdurlar. Türkiýe bir tane Harandady üçin, bir tane Berdimuhammedow üçin bu datlary giýmek hiç bir düýüniň geregi ýok. Indi şu Türkmenistanda gidem ýagdaýynda Türkiýanyň problemada bir problem başlanýar. Türkmenistanyň Harandaň problemasyny Türk özüň alýar, Türk döwleti. Mundan başga Türkmenistana baran ýagdaýynda Türkmenistanyň hökümeti ýagny bandit Berdimuhammedow şol adamlara gelen ýagdaýynda şol adamyň izinden hemme döwletler galjagyny bilýär. Şondan gorkup şolara basyş edýär we hemme hukuk goraýan gurumlar galyp şol Berdimuhammedowyň edýän haramlyklaryny, mejnarodny terrorizmi hemme zatyn üstüne açyp munam ýykarlar diýip bu mundan beter bolýar. Sebäbi hemme projektorlar Türkmenistana barýar. Şol aktivistlaryň girmegi bilen projektorlar ýerýär. Ine şondan bolýar. Şoň üçin şolar Türkmenistana gelen ýagdaýynda bulara öldürmäge aňyrda dursun. Muňunny bir kelle agyr başlaýar. Şoň üçin şol problemalary beýerde saklaman Türkmenistanyň içinde. Bu daşyny ýani Türkiýede daşrakda bolanyny gowy. Ine şoň üçin ýani Berdimuhammedow Türk hökümetinden haýyş etdi. Türk hökümeti hem inni oktyabr-noýabr aýda Turan birleşiginiň ýani ýygynagy bolmaly. Şo ýerde Türkmenistan hökümeti Berdimuhammedow 25 tane aktivistden gorkup bir näçe 10 ýyllar bäri şol Turan döwletine giýirmän, inni şoňa giýirmänem ırda bolýar. Ünsürüm. Türkmen halkynyň pikirini, Türkmen halkynyň ırdaçylygy bam ýok. Onu seretmän şoňa bähwitli zady göni özü çözüp şol 25 tane aktivistde ýani satya bizim garaşdyrylmaly we Turan
birleşme ýere. Ine Berdimuhammedow, ine bandit, kezzap, hiç wagt öz halkyny pikir edip, ýani halkynyň ýagdaýlaryny gowulaşdyrmak üçin, halkyna hyzmat etmek üçin ýa halkyny ösdürmek üçin, Türkmenistany ösdürmek üçin hiç wagt pikir eden adam däl. Köne korrupsiýa. Sağlyk Oruç ministrlikde oturup korrupsiýa diýip öwrenen bir özüni unutup bilmeýän bir binamyz haramzada vice-premier bolýan ýa-ni prezidentiň öwey oglumy ýa nämetimi ýa bir zadymy ýüzüne sersen ikisen bir adam otdur. Ine şunu ýanyna bir saklaýyn diýip ösdürýär. Ölenine de iksan türkmen näl adam muny ýa-ni ukypsy bolanyň üçin hiç sadyň inisiatiwasy bolman bir nähilidenken bir biheppe bolan üçin muny ortaga goýup, muny manipulasiýa etmek ansat diýip ortaga goýup, beýleki güýçli adamyň hemmesini türmäde kyp şunu goýýar. Inni manipulasiýaň ýyzyna serden. Inni bul Erdoganyň manipulasiýasynyň içine giýirjek bolup 20 ýaş aktivist üçin. Görýärmi? Şunu hop, şunu ýa-ni öz prezident wedipetini saklamak bolan, saklamanyň hop gelende ijetini satar. Şoraýal haramda. Türkmen hökümeti ýok. Türkmenistanyň garaşdyrlygyny düýün belläp, ýani tribunada atlar muňa arkadagyň döwleti, arkadagyň Türkmenistany diýip bir topar ýallaklaryň götüni ýalap, hudaýlaklaryň. Inni seredin. Bolup geçecek rahatlary. Inni Erdogan biri ýa-ni aktivistleri Berdimuhammedowy Turan döwletine getirmek üçin instrument hökmünde bolýar. Eger şu gelmejek bolsa, onu aktivistlere may berýär, aktivistlik galýa bol, muň hop dörýär. Inniki ortada Berdimuhammedow Erdoganyň oýnatgysy boldy. Bäde iki tarapdan oýunlar gidip dur. Erdogan muny oýnajak bolýar, bu bolsa Erdogan oýnajak bolýar. Berdimuhammedow hemme döwletler allap, Russiýany bir näçe ýerek allap, sizi bir näçe ýerek aldan adam. Hormatly Recep Tayyip Erdogan. Siz Turan döwletini gurup Türk döwletlerini üýşürjek bolýaňyz. Meniň pikirimçe, siz Türkmenistan halkyny näle, Türkmenistan döwleti näle bir haramzadany Turan döwletine saljak bolýaňyz. On tapawdy wa. Döwleti halky bilen salyp, ýa Turan döwletini ösdürmek ýoly bir sany haramzadany, ýa 20 ýaş aktivistini gorkudyp, şol adam Turan döwletine boyun girmän boyun alyp diýen bolsa ertesi satar. Şoraýaly ýa-ni direkmije. Şoraýaly biýawra adamy Turan birleşigine salyp özüňi maskara edersin. Ýa şonu etjek bolýan. Inni polisler näme ýene geleliň Dursultan Taganowyň ykbalyna polisler näme diýär? Geljek hepde hem aktivistler ýygnap kimin ýa-ni kämilligi bar bolsa onu deportasiýona Türkmenistana ýebeririz. Kimin kämilligi ýok bar bolsa onu 3-nji döwlete ýebeririz. Kimin kämilligi ýok bolsa başlan onu Türkmenistana ýebeririz. Muny bütün dünýä etdirmez. Biz inni öňkü ýalylar, biz ýa-ni aktivistler muny bütün dünýäde hemmelere beýan edip Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky siýasaty, adamy satyp siýasatlaryny gurup şol edýän işlerini biz bütün dünýä beýan ederiz. Türkiýanyň halkara ýa-ni konvensiýany bozýanyny beýan ederiz. Şonuň üçin meniň pikirimçe Türk hökümeti şol işlere goşulman Turan döwletinden Berdimuhammedowyň öýüdüni salmana bir topar başga ýollar bar. Şonu saýlamaly. Başga ýollar diýmäne Türkiýanyň içinde bir topar şunun yegenleri biheppçilik, haramzadaçylyk edip dur. Şolary tutup, şolary ýa-ni kanun boýunça jenaýda çağırsaňyz Berdimuhammedow näme diýýär dediler. Ananam. 20 ýaşlaryň aktivistiň janyna ol hiç zat oňa ýöne öz garnaşlary üçin watan satsa da satar şolany. Şoň üçin Türkiýe hökümeti pikir etmeli. Sebäbi Berdimuhammedow eýýän prezident däl, ýykyldy ol. Ol adam hiç ýyl Türkmenistanyna awry ýok ol adam. Türkmenistanyň halkynyň içine, Türkmenistanyň döwletiniň, Türkmenistanyň hökümetiniň içine awry ýok. Dünýäde awry ýok. Dünýäde awry bolmadyk. Telpegi başyndan gaçan adam bilen siz işlemeliler. Siz hakykatdan hem adyjyk garaşsaňyz Türkmenistanyň içine zady hemme zatları üýtgäp tä döwlet gurup
Şo ýolda täze ýolbaşçy bolar. Şo ýolbaşçy bilen işleseňiz, siz köpe gidersiňiz we sizin syýasatyňyz güýçli we dowamly bolar. Bütün türkmen halky sizi gollar. Bolmasa siz özüňizi Berdimuhammedowyň hususy niýetleri üçin, hususy problemler üçin bar türkmen halkyna garşy hereket edýär. Ýoldaş Recep Tayyip Erdogan. Türkmen halky entek size ynanýar. Ýöne gün-günden siz öz awraýyňyzy türkmen halkynyň öňüne gaçyp gelýär. Şoň üçin ine size ýatla diýen men Türkmenistan bilen gürleşip dur. Men Türkiýede türkmenler bilen, bütün dünýäde türkmenler bilen gürleşip dur. Men aýdan zatlarym şonuň pikirleri. Özünden çykaryp aýdamak. Ine şonu duýduryn diýdim. Indi ýene Taganowa biz geleli şul Dursultan Taganowa we beýlek aktivistler bizim halkymyzyň brilliantlarydyr. Biz şolar üçin näme etmeli bolsa, şolar Türkmenistany barsa bizim bar Türkmenistany. Onda şu meseleler gatçak çözülür. Biz bir gedekde hem Berdimuhammedow çözýär. Ine şu mesele galanna, muň plusy bar we minuslary bar. Plusy näme? Bütün dünýäniň üstüne ýene-de çekýär. Ýene-de Berdimuhammedow konsultan öňündäki eden ýalňyşlyklaryny ýene-de bir gedek çykaryp bütün dünýä biz görkezýär. Berdimuhammedowy gatçak ýagdaýda aýyrmasak, sizem bize kömek etmeseňiz, bütün dünýä gurulmalary onu Berdimuhammedowyň oturan ýerine ýene-de ýa-da gyzgynlyk got bolar Awganistan ýani. Türkmen halky grazdan uruşyny turup şo ýerde uruşa başlar. Olar şonu düşünürler. Ine ýene bir gedek biz Berdimuhammedowyň aýdyp geleli, şu öýünde milli lider diýip, arkada diýip atlandyrýan, halkyň içinde de haranda diýip atlandyrýan bir kezzap binamız öz watanyny satýan, öz halkyny satýan, öz halkyna garşy iksan türkmen dälinden görüşüp halkyny gyrk gelen adam bardy, gürmedeli. Bu adam ýegenleriniň bir biznesmenlerini ýöretip türkü gurup, şu Türkdäki aktivistler we Ýewropadaky ýaşaýan aktivistlere garşy, ýani şolary gorkuzyp, olary jedalandyrmak üçin şol adamy iýerýär. Türk döwleti ine bu skemalara goşulman, muňa aýdýar, biz bu zatlara goşuljaklar. Indi bu biznesmen başga çözümler gözleýär. Olar ýaly bolsa, siz Ýewropa gelin, bizden size kanun işleýänini görkezeli. Şol kimi ýan bolsaňyz, bunyň skemasy näme? Türkmenistanyň ilçihanatynda, Parisdaky ilçihanatynda 3-nji sekretar diňe zbor ýygnaýar, informasiýa ýygnaýar, opozisiýonlar barada. Mysal üçin men barada bir topar informasiýa ýygnap, çasyn detektiv üstüme uğradyp, ýydarlap, ýydymdan. Indi bolsa biznesmeni getirip, şoň üstü bilen pul edip, biz ilçihana biziň dahlymyz ýok diýip, ýani şoň üstü bilen basyşlar ýa jezara ýetjek bolýar. Bu skema bir klassika. Şoň üçin Fransaň ýürüýtirilişdilen milli gullugy üçin bu täzekde. Ýene bir gedek öz-özüni ýani näme sark gidip oturýarlar dawaga. Ýöne bu men öňüme aýdym, bu idiot, bu hökmeden idiot, muň edýän hereketler hem idiot. Bu adam güldüremete özüni ýene bir maskara edýärmete başga edilýär. Şoň üçin hormatly watandaşlar, Berdimuhammedow kanunlary bozýar. Berdimuhammedow bütün dünýä halkara terrorist. Biz onu subut edýär. Her çykyşymyzda biz oňa garşy, ýani oň edýän hereketlerine garşy hemme dünýäň gurumlaryna hatlar ýatdyk. Şoň üçin biz Berdimuhammedowyň döwletine ýaşadymyz girenok. Biz azat, adalatly we özüp barýan Türkmenistanda ýaşadymyz gelýär. Şoň üçin hakyky adalatly we azat Türkmenistan bize gerek, bize Berdimuhammedow gerek. Biz kanunlary bozamdyk we bozmak islemeýäris. Taganowa biz azatlyk talap edýäris Türk hökümetinden. Şonuň üçin beýik türkmen halkym diňe sag bolun.